Esselamu aleyküm aziz vatandaşlar, mehriban illesler, aziz dogonjuklarım. Hemmemizem adam ata howeneden gaýdýar, şoň üçin hemmemiz dogonlaryz, dogatlaryz. Näme üçin nikah eýilýär? Dogonlyk arany açmak üçin. Oglanlaryň gyýdyň, ýa toý edenden soň jahil juwalar toý edenden soň nikah eýilýärler. Musulman nikahı şol. Adam ata howeneden gelýän neteler bolan soň bilen hemmemiz bir dogon. Şoň üçin hem şol dogonlyk arany açmak üçin nikah eýilýär. Er ayal diýilip ıglan edilýär, dogry-dämi? Ömrüňiz uzak bolan dogonjuklarym. Size ýollayan, ugrudan goşgularym köňlüňize gurbat bersin. Ömrüňiz uzak etsin. Sizi beýgalla görür gözden aýyrma bersin. Owa göz diýme bir öwre. Edi dogonjuklarym size ugrudan goşgularym ömrüňize ömür goşdun. Janyňyz sag, başyňyz belent bolsun. Ana ne diýerler? Ýöňümizde fevral aýynda nedip bolsan hanny İnşallah Türk hava yolları münasip başladı. Yani Türkmenistan'a gidip başladılar. Mart'ta da var, ne diyeyim, April'de de olacak. Karaz gidecekler, tamamen gittim yurdumuza, öylerine kavuşsunlar. Gelecekler, gelip işlerini devam etsinler. Her kimin yürek arzuları hasıl olup, ne diyeyim olsa, inşallah da öyünüz düttüğüne, oğuzunuzda toy olsun. Toyda da biz olur, ne diyeyim olsa, kadırdanlarım. Bolgun ağak durmuşsun, acap, zîneti. Başarmasan tiýin garrardyň dogonum. Tartmasan hiç temli ömür ganaty, başarmasan tiýin garrardyň dogonum. Durmuş kalba agram talda bildirer, aqwal kä ağladar kä tegüldirer. Gaýgy garra ýandyr gusly öldürer, ünitlerden tiýin garrardyň dogonum. Janyň sağka gowşutmagyň gaýraty. Kim näme diýersin görme bir gaty. Göwne alma Berne gep kıyvatı, başarmasan tiýin garrardyň dogonum. Gepiňe diýen, awryňy köýýänler, tense ýok ol, şonuň üçin diýýänler. Büyük Allah ýylgyrýan köýýänler, ýylgyrmadan tiýin garrardyň dogonum. Henne malsam aýdýanlarym başar sen, saglyk bilen uzak ýyllar ýaşar sen. Haýsy diýen, giň bolman başar sen, başarmadan tiýin garrardyň dogonum. Ägilzady ölçek bilen ýöretgün, a kalbyňda hakykaty döretgün, elki bilen şu saglygyňa seretgin, seretmeden tiýin garrardyň dogonum. Ýylgyryp ýa, eger duşda kynçylyk, hebäp daş döwere göre, kynçylyk alçyrama, bolman bilmel kemçilik, sen ýeňmesen tiýin garrardyň dogonum. Başyň çykdyn, ägli gowy işlerden, yamanlar deyip qalmay berdi işlerden, qowu yorgu tapsak bolgun deyişlerden, yaman guman tiýin garradyr dogonum. Her günden midam belent başta bol, qowulary hökman qalam qaşta bol, agyr pikir oýlanmakdan daşta bol, daş bolmadan tiýin garradyň dogonum. Öten ýowul güni ýadyňa salma. Her kim öňe tarap, sen ýyda qalma. Her bir soğuk gibi göwnüňe alma, göwne altan tiýin garrardyň dogonum. Kalbyňdan aýyrma, herne şükürüňi. Hak Allah'ma eýle ägli zikriňi. Gowy niýetlere, jemle pikiriňi, ýaxşy niýet pälim bolsun dogonum. Başyň aýrylmasyn, hiç wagt gowlukdan. Üstüň hoş habardan dolsun şowlukdan. Ömrüň dowam bolsun artyk çoglukdan. Garramaga şu wagt tapmadan dogonum. Saglyk bolsun başda, tyllaly, gaply, goý sygyrym gönüksin, size kän baply, size doga okar, bäsim lebaply, türkmenim siz, kanymsyňyz dogonum. Ömrüňiz uzak bolsun gaderdanlarym, janyňyz sag bolsun. Size ugrudan goşgularym, sizin kalbyňyza medet bersin, ömrüňizi uzak etsin. Owa aýdýarlar, şu gepiňi kıywatyň edýärler, sen ýarysy da ýok olar. Sen gepiň kıywaty etseler gowy begen. Oň kadanyň sogaby saňa, sen günen oňa gitjekdir. Allahyň kalbyna şeýle. Soň söýlem, dogonjuklarym ömrüňiz uzak bolsun. Iki gözümiň birisiňiz, başymyň täzisiňiz dogonjuklarym. Owa janyňyz sag bolsun. İslam goşgularyňyzy menden alyň ne diýip boldy. Ömrüňiz uzak bolsun. Başardygymdan hyzmatyňyzda dogonjuklarym.